Türkiye'de 14-nji maýda geçirilen prezidentlik taýlawlarynda dalas şäherleriň hiç biri ýeňiş üçin zerur bolan seslerin 50% çägini geçip bilmedi. Türkiýanyň döwlet eýçiligindäki TRT kanalynyň maglumatyna görä, häzirki wagt bülletenleriň 99,8% töweregi sanalyp, häkimet başyndaky Recep Tayyip Erdoğan seslerin 49,5%-ni, onun esasy garşydaşy Birleşen Opozisiýanyň dalas şäheri Kemal Kılıçdaroğlu bolsa 44,89%-ni alypdyr. Bu detlapky netijeleri bolup, soňky görkezijler bir näçe güniň dowamında aýan ediler. Emma häzirki sanlardan çen tutulsa, görnüşinden 28-nji maýda prezidentlik taýlawlarynyň ikinji tury geçiriler. Prezidentlik kürsüsine Alyans Ata siyasi blogundan Sinan Ogan hem dalas edýär. Soňky sanlara görä, ýeksenbir geçirilen taýlawlarda ol sesleriň 5,20%-ni almagy başarypdyr. Taýlawlardan öň Memleket Partiýasyndan dalaskar Muharrem İnce öz kandidaturasyny çekýändigini eglan etdi. Ol muny taýlaw kampaniýasy döwri özüne garşy gönükdirilen kompromat tolkunlary bilen düşündirdi. İnce hökümeti ýurt raýatynyň galy berside prezidentligi dalaskäriň ad awraýyny gorap bilmezlikde aýplady. Erdoğan Türkiýe ilk premier minister, soňu bilen hem prezident hükmünde 20 ýyl töweregi ýol başçylyk edýär. Häzirki taýlawlaryň häkimet başyndaky prezident üçin iň dartgyn ses berislikdigi aýdylýar. Kılıçdaroğlu hökümetiň dünýäwi esaslaryna ýykyn edýän Respublikan Halk Partiýasyna wekilçilik edýär. Ol korrupsiýa garşy çykyşlary bilen tanalýar. Galy berside ol Türkiýanyň Ýewropa ugru boýunça özgürmeginiň hem tarapynda çykyş edýär. Ol prezidentlik taýlawlaryny 6 tane opozisiýon partiýasynyň esaslandyran Milli Alliansy tarapyndan dalaskar hökümünde hödürlendi. 15-nji maýda Erdoğan öz tarapdarlarynyň öňünde eden çykyşynda entegin birinji turda ýeňiş kazanjakdygyny ynanýandygyny, ýöne halk ikinji tury geçirmegi taýlasa, muňa garşy bolmajakdygyny aýtdy. Milletimiz tercihini seçimin ikinci tura kalmasından yana yaptıysa onun da başımızın üstünde yeri var. Kılıçdaroğlu ikinji turda ýeňiş kazanjakdygyny ynanýandygyny aýtdy. Milletimiz ikinci tur diyorsa başımızın üstüne. Bu seçimi ikinci turda mutlaka ama mutlaka kazanacağız. Herkes bunu görecek. Egerde ikinji tur yglan edilse, biz hökman ýeňeriz. Jeňmetde täzeçiligi bolan isleg 50%-den ýokarydyr diýip ol çykyş etdi. Bellesek ses berişligiň öň ýany Kılıçdaroğlu Russiýany yalan maglumatlary ýaýratmak dildüwşünde aýplapdy. Muňa Erdoğanyň 7-nji maýda öz tarapdarlaryna görkezen videosy sebäp boldy. Bu videoda Kılıçdaroğlu taýlawlarda ses bermäge çagyrýar we mundan soňra Türkiýede terrorist guramy hökmünde ikrar edilen Kürdistan İşçi Partiýasynyň esaslandyrjylarynyň biri peýda bolýar. Deutsche Welle nesiriniň jurnalistleri bu videonu seljerip, onun 2 tane aýry başga videolardan düzelendigi baradaky netije geldiler. Erdoğanyň tanqidçilari onun ýeňiş kazanan ýagdaýynda Türkiýanyň dowlulugyna awtoritar döwlete öwrüljakdygyny alada bildirýärler. Türkiýe taýlawlary köp sany meseleler bilen aralaşdy. Mundan 3 aý ozal ýurdun günorta gündäwr tewitlerinde bolan helakçylykly ýer titremesinde 50 000-den hem aşy adam helak boldy. We Iran bolan regionlar awatlaş işlerine mätäç. Mundan başga-da ýurtda agyr ykdysady krizis hökm sürýär. Geçen ýyl Türkiýede inflasiýanyň derejesi 80%-den hem geçdi. Kılıçdaroğlu taýlaw kampaniýasy döwri prezident saýlanan ýagdaýynda ýurtda hökümetiň ençemi ýyllap amal eden repressiýalaryndan soň demokratiýany dikeldip ýurdu täze ugru boýunça akitjekdigi barada söz berdi. Türkmen aktivisti Merdan Badrov Azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkiýedäki ýüzlerçe miň Türkmenistanly imigrantyň prezidentlik taýlawlaryny ýakyndan ýydarlandygyny gurrun berdi. Häzirki wagt Türkiýede ýaşaýan Merdan türkmenleriň esasan Erdoğany goldaýandyklaryny, emma munyň Kılıçdaroğlu'nun daşary ýurtlary boýunça eden beýanatlaryna berilen dürli tesvirlemeler bilen baglydygyny hem üns çekýär. Türkiye'deki Türkmenler şu atki saýlawda Recep Tayyip Erdoğan'ı goldaýar. Türkmenlerin %90'ı Recep Tayyip Erdoğan'ı goldaýarlar. Sebäbi Recep Tayyip Erdoğan'ın döwründe Turkiýa gelip eklenç edip ýaşap bildiler diýip düşünýärler. Beýleki dalaşgar Kemal Kılıçdaroğlu ýa-da demokratlar gelse sınır dışı eder, deport işleri bolar diýip pikirlenýär. Ýöne demokratların lideri hiç mümkün bir açıklama etmedi. Yani Özbekistanlılar, Türkmenistanlıları deport edeceğiz deyip.
Genelde politikası demokratların Siriyalılar, Iraklılar şoları sınır dışı edecek deyip aydıp geçiyor. Bizim Türkmenistanlıların fikir etiyor, bütün migrantları, şu Turçadaki zahmet çekenler hemmesini sınır dışı etiyor deyip fikirleniyorlar. Yani kimliksizler, dokumentsizleri. Bu ağırlıkta Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary raýatlaryň öz ýurdundaky möhüm syýasy wakalardan tapawutlukda Türkiýedaky saýlawlary içkinden izarlandygyny aýdarlar. Bugün Balkanda esasan Türkiýedaky saýlawlar olaryň mümkin netijeleri barada gurrun edilýär. Türkmenwasy şäherinde hatda giýjesi bilen ýatman sesleriň tanylşygyny izarlan raýatlar hem boldy diýip Balkandaky habarçymyz 15-nji maýda gurrun berdi. Ol döwletiň media serwisleriniň bir gözegçilikde saklanmagy netijesinde adamlaryň daşary telewizionysyny tomasha edip Türkmenistandan has köp şol ýurtlaryň syýasy durmuşy bilen gyzyklanýandyklaryny hem sözüne goşdy. Türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň ýurtdan çykmagyny barhak kynlaşdyrýan ýaly bolup görünýär. Ýurtda raýatlaryň biometrik pasport almak bilen bagly kynçylyklary saklanýarka, Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy bu proses bilen bagly goşmaça maglumatlary berdi. Häzirki wagtda Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Sewitdäki edarasy biometrik pasport almak isleýän raýatlara sentýabr aýyna nobat berýär. Bu aralykda Aşgabatyň aeroportunda koronavirus resmi namalary bolmady käbir ýolagçylar uçara goýberilmeýär ýa-da olardan uly mukdarda para talap edilýär. 13-nji maýda Lewapyň migrasiýa bölümi gysgaldylan iş tertibinde ýagny gün ortan saat 10-ka çenli işledi. Şondan soň resmi nama kabul edilmedi we talon hem paýlanmady. Şol güni nowbata duran raýatlara 5-nji sentýabra talon berildi. Biometrik pasport almak isleýän raýatlar şol talonda bellenilen günde we sagatda resmi namalaryny tawşyryp bilýärler. 15-nji maýda irden saat 9-da 6-njy sentýabra talon berilip başlandy diýip habarçymyz resmi namalaryny tawşyran raýatlaryň pasportlaryny eline almak üçin ýene bir aýa çenli garaşmaly bolýandygyny hem aýtdy. Deňeşdirmek üçin aýtsak, Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlarynda raýatlar biometrik pasporty Gyrgyzstanda 1 günde, Özbekistanda 10 günde we Gazagstanda 15 günde alyp bilýärler. Lewapyň migrasiýa resmileri raýatlary 4 aý soňra nowbat berilmeginiň sebäplerini açaçan düşündirmeýärler. Ýöne habarçymyz bu wakanyň Sewitde biometrik pasport almak isleýän raýatlaryň sanynyň göz görteli köpelen mahalyna gawat gelýändigini aýdýar. Hususan da Russiýa iş gözleginde gidýänleriň sany artýar diýip habarçy belledi. Şol bir wagtda ol biometrik pasporty nowbatsyz 1,5 aý çemesi wagtyň dowamında hem alyp bolýandygyny aýdýar. Ýöne munyň üçin raýat para berip azyndan $500 sarp etmeli bolýar. Parany migrasiýa gullugynyň işgärleriniň ýürite adamlary, ýagny araçylary alýar. Olara $500-700 ağırlığında para versen, biometrik pasporty 15 günde taýýarlap berjekdiklerini aýdýarlar. Ýöne olar resmi namalary bir günde kabul etseler-de, biometrik pasporty 15 günde däldi, 40 gün diýende taýýarlap berýärler. Dip habarçy belledi. Bu aralykda bu usuldan peýdalanýanlaryň aglabasy Türkiýede pasportlarynyň möhleti tamamlanandan soň onuň möhletini uzaltmak üçin Türkmenistana gelen raýatlardyr. Olar tiz wagtda biometrik pasportlaryny çalşyp ýeni ýyzyna dolanjak bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Bellesek, Türkmenistan 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak we ýurda gelmek üçin türkmen raýatlaryna zerur bolan ýeketäk resmi nama hökmünde kabul edilen biometrik pasporty diňe ýurdun içinde berýär. Köp ýurtdan tapawutlukda daşary ýurtlardaky türkmen diplomatik wekilhanalarynda pasport bermek gözeňinde tutulmaýar. Şu sebäpden pasportynyň möhleti gutaran türkmen raýatlary bolýan ýurdundan Türkmenistana barmaga mejbur bolýarlar. Bu aralykda paýtagtda habarçymyz Aşgabatyň aeroportunda Türkmenistanlılardan koronavirus resmi namalarynyň gaýtadan talap edilip başlanandygyny habar berýär. Bu resmi namalary bolmadyk ýolagçylaryň köpüsi uçara goýberilmeýär. Aşgabatyň migrasiýa edarasynyň resmileri bu resmi namalary talap etmek boýunça özlerinde ýytýarlyklaryň ýokdugyny aýdýarlar. Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrliginiň wekilleri bu resmi namalary taýýarlamagyň zerur däldigini belleýärler. Şol bir wagtda paýtagtyň sanitariýa we epidemiologiýa stansiýasynyň işgärleri bu resmi namalaryň ýatyrlandygy barada ýazmaça görkezmäniň ýokdugyny aýdýarlar.
Anyk bir düzgün bolman soň aeroportyň sorugy jogap gullugyny jaň edip soranyňyzda size bir operator bu talap bar diýip jogap berse, başga biri ýok diýip jogap berip biler. Şeýle-de Moskwa we Kazany gidýän ýolagçylardan bu resmi namalaryň sorulmaýandygy, ýöne Türkiýe we Dubaýa gidýänlerden sorulýandygy barada hem gurrunlar bar. Şeýle bil kasleýin bulaşyklar adamlaryň ýurtdan gitmegini kynlaşdyrýar we häkimet wekilleriniň girdiji gazanmagyna esas döredýär. Sebäbi adamlar soňky pursatda uçurdan galmajak bolup, iki tarapa ylgyýarlar ýa-da parany bermäge mejbur bolýarlar. Diýip habarçy belledi. Galybersede koronavirus resmi namalaryny almak işi hem kynlaşdy. Munyň üçin raýat ilki özüne değişli saglyk öýünden sanjym edilendigi barada täze kepilnama almaly. Soňra da şahadatnamanyň taýýar bolmagyna garaşmaly. Soňra şahadatnama saglyk öýüniň başlykmany we virolog, immunolog gol goýmaly. Bularyň ählisini uçura münmezinden bir gün öň etmeli. Şeýle-de koronavirus testini hem etdirip yetişmeli. Üstesine indi bu testin möhleti öňküsýaly 72 sagat däldi, diňe 48 sagat diýip habarçy belledi. Azatlyk baýdalanlar barada döwlet migrasiýa gullugyndan we paýtagtyň aeroportundan kommentari alyp bilmedi. Lebap vilayatynyň merkezi şäheri Türkmenawatda häkimetler raýatlaryň giýjeki hereketine gözegçiligi güýçlendirdiler. Polisiýa işgärleri giýje sagat 9-dan soň köçede gedelenç edýän ýaş oglanlary polisiýa bölümine alyp gidýärler. Şeýle-de olar telekeçilerden hususy dükanlary akşam sagat 10-dan öň ýapmagy hem talap edýärler. Azatlyk radiosynyň bu barada maglumat berýän habarçysy bu ýagdaýlaryň Türkmenistanyň orta mekdeplerinde okuw ýylynyň tamamlanmagy bilen bagly may ayının 25-inde geçirilýän soňky jaň dabaralary bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Dinç günlerinde ýagny şenbe we ýerşenbe günleri polisiýa işgärleri akşam sagat 9-dan soň şäheriň şaý ýollarynda, seýilgählerinde gedelenç edip ýören ýaş gyzlary we oglanlary sakladylar. Olar ýaşlardan näme edip ýörendiklerini sorap, zerur bolmasa sagat 9-dan soňra köçe çykmaly däldiklerini duýdurýarlar diýip Sebitdäki habarçymyz aýtdy. Polisiýa işgärleri saklanan gyzlara öýlerine gitmegi tawşyryp, olary goýup berýärler. Şol bir wagtda olar oglanlardan pasportlaryny görkezmegi talap edýärler. Pasportlary ýanynda bolmadyk ýigitler polisiýa müdirligine alınıp gidilýär. Bu ýere eltiren oglanlardan öýündäkilere jaň edip hosarlaryndan pasportlaryny polisiýa bölümine getirmegi soramak talap edilýär. Şeýle-de polisiýa işgärleri bu oglanlaryň galeriýa bölümindäki suratlary hem görýärler. Pasportlary getirilen oglanlar belligi alınıp öýlerine goýup berilýär. Diýip habarçy belledi. Polisiýa müdirligine alınıp gidilen türkmenawatlaryň bir näçesiniň habarçymda aýtmagyna görä, bu ýere eltilen oglanlaryň sany 10-larçady. Ýaşuly adamlara azar berilmeýär. Olara giýje daşarda aýlanma diýip, bar ýaşuly öýüňe gitdi ýerler diýip habarçy sözüne goşdy. Kanun goraýjy edaralaryň işgärleri telekeçilerden hususy dükanlary akşam sagat 10-dan öň ýapmagy hem talap edýärler. Olar sagat 10-y 10-15 minut galanda dükanlara aýlanyp telekeçilere olary ýapmagy tawşyrýarlar. Şäher häkimetleri bu talap we onuň sebäpleri barada açyçan resmi düşündürüş bermeýärler. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Türkmenawadyň polisiýa müdirliginden kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne habarçymyz raýatlaryň giýjeki hereketine gözegçiligiň güýçlendirilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň wagtal uly syýasy çäreleriň, bayramçylyklaryň, şeýle-de Türkmenistanyň orta mekdeplerinde geçirilýän soňky jaň dabaralarynyň öňü syrasynda ýüze çykýandygyny aýdýar. Bu çäreler her ýyl 15-nji we 30-njy may aralygynda güýçlenýär. Okuw ýylynyň tamamlanmagy bilen bagly soňky jaň dabaratynyň geçirilýän gününde, ýagny 25-nji maýda polisiýanyň köçelere gözegçiligi hasta güýçlenýär. Şol güni köçelerde tertip düzgün öpçün etmek üçin ähli dukanlar we seýilgähler akşam sagat 8-den soň ýapylýar. Diýip habarçy aýtdy. Prezidentiň uçurumlaryň soňky jaň dabaralarynyň ýokary derejede geçirilmeginiň möhümdigine aýdýandygyna garamazdan, soňky ýyllarda Türkmenistanda soňky jaň dabaralary güýçlendirilen gözegçilikde çäklendirilen çäreler bilen geçirilýär. Okuwçylaryň dabaralardan soň toplanşyp kafedir, restoranlara gitmegi gadagyn edilýär.
Ähli mekteplerde we köçelerde güýçlendirilen gödökçülük ýoly goýulýar. Raýatlaryň akşam saat 8-den soň hereketi çäklendirilýär. Häkimetler soňky jaňdawaralarını çäkli görnüşde guramlaşdyrmak ugrundaky tagallalaryna resmi derejede düşündürüş bermeýärler. Emma azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan muallimler munyň uçurumlaryň gatnaşmagyndaky mümkin biýdüdünçülikleriň öňüne almak, şeýle-de dürli üýşmeler üçin aşa pul çykdagylaryny etdirmezlik maksadyndan amal edilýändigini belleýärler. Şol bir wagtda geçen hepde lewaply enatalaryň ençemesi häkimetleriň çäklendirmelerine garamazdan soňky jaňdawarlar üçin özleriniň ortaça 3-4 müň manat aralygynda çykdaja etmeli bolýandyklaryny gurrun berdi.